Assalamu alaykum. Gün sayın gulatçan, gul watanna yaşayan mehriban tomoşaçylar, emmäňde öýözokluğuňyz asuda abadan bolsun, janyňyz sag bolsun. Biz nirde elbetde meniň bir maşini, demiri söýýän dostum Daýka hemde Parahat Jumagy urdup bilen jet urda. Olanlar janyňyz sag bolsun. Assalamu alaykum. Wa alaykum. Daýkam. O miyasım ýagdaýlar hoş geldin. Şunjugam gelip dursun. Ýa-da. Bulary bir stoluň maşynyny jemlemämiň aňyrsy, manysy mehriban tomoşaçylar diňe sedilşi. Gepleşikden daşlaşmaň soňuna çeldi. Tomoş edin. Jitur. Olanlar nesibedenden şuň mübarek Ramazan aýynda jemleşdik. Ilki bilen emmäňiz zanyň sag bolsun, öýözüň wagtyda abadan bolsun. Ulluqan soraglar, ulluqan temalar, şylşyrymly soraglarym bolar, ýöne köje soraglarym bolar. Halkymyzyň isleglerini kanagatlandyrajak soraglary, jogaplarym sizden alasy umyt edýär. Gepleşen alp barjy özüm bolar, Daýkan senem şu maşynyň diýerler motorunyň girip gülşitilden çykyp gidaýda diýen diýerler şo ýa. Şolar ýaly näçe ýyllar merýän şu maşyny sürüp, şu maşynyň süňü bilen ýaşap görsen, şu maşyny ýurdumyza getirip halkymyza bir el ýeterli kepillik bilen, garantiýasy bilen, üstüne de iň gerekli näme krediti bilen şu wagtlar kelletini agyrdyp pikirlenen para. Ona näme? Daýkam söz sende. Birinji sorag sana beresim gelýär. Birinji sorag, näçe wagtdan bäri sürýär? Näme hilek maşynyň karakteri bar? Her maşyny bolan karakteri bolýar-da. Käbir anjyk adamlar, men o tanışlamda bar şu maşyny. Soradym bir sanagyny özüme, ýönem men özümde mehriban tomoşaçylar. Maşynymam ýok. Alsamam netip bolsa şu ýyl Jitur T2 alasym gelýär. Sebäbi özüm dagda ýaşaýan. T2 Türkmenistana gelenden Oja birinji bilen test aldyk da, selam aldyk. Paketlyna test aldyk. Şo wagt soradym Parahatdan. Şuna bir ограничение barmy test edemdi men diýdim. Şeýle ýagdaý men diýdim. Alyp gitjek, barlajak. Bada aýtdy, ana maşin idi. Ýüzü gözläl. Ana maşin. Şu maşin näme isleňem bolýar? Hak aýtmaly. Hak aýtmaly, o alymylar, öwmüler, aýtmaly. Ana maşin alyp git. Barly, ondan soň aýdyp ber maňa diýdi. Maşin öwünüňe mereke, döwünüňe ýöne aýdyp berseň bolýar. Günnün güni zady. Günnün güni. Onuň aýtdy men, onu diýdim, şuňa ale diýär. Men maşin bir gün bärde görjek, şäher içinde. Ýöne bir eýlek göreli. Ýöne bir görün tanşaýyn näme bar. Ondan soň oja ekstrem, ýani çäge gideli, basal täze. Şonu niýek boldum-da, Parahat ýurdumyz Hudaýa şükür, çägämizdenmi, çölümüz, dağymyzdanmy, derýamyzdanmy, deňizimizdanmy. Dogry dämi? 5 welaýat. Iň daş welaýat haýsy bolýar bize? Indi ýol bilen, gara ýol bilen, alamda lewap bolýarmy? O indi gara ýol bilen gitsen Gazajoga barýançaň, ýa bolmasa Serhadawat, Uşga barýançaň, Balkanyň näme, Türkmenmaşa barýançaň. Daşda test etme ýerken. Test etme ýerken. Onun allyk häzir hemmek şän bereti gelme paket maşin. Men özüme berjekkä häzir. Paket maşin. O täze salat diýem. Berdiler, bize alyp gitdik. Nesibedenden. Allyk geçen ýyl. Bir ýyl boldy. Geçen ýyl Oralada da agzymyz bekli şu wagt ýadmyşa gitdik. Aýlandyk test etdik. Çäge sallyk. Ählap talaýyn gowy. Ählap. Meňem Türkmenistanyň içinde ba maşindan köpüsini türk gördüm da edil. Hemmesine edil, ýöne 90% türk gördüm. 90%'ının karakteristikasyny bilýän. Ortaça. Nähili, näme bolýar, biziň özüm getiremiz soň. Diňe bar gyzykýan adam şol maşinda alyp gitdik. Edil şoň aýdan zatlary şondan gowup çykdy. Men özüme bir nesmin halanda maşin ýöne häzir sürüp görmeseň, ýa-ni sen aýtdyň, näme diýdiň? Eşten gulak bilen, eşten deň bolmaz, görün göz bilen. Ana şo bar. Şonu aýtsak. Allym sürdüm gördüm. Ben aýtdym men maşin gowy. Ben şo wagt uzak özüme gyzyklarym näme bolýar, nähilek. Olanlar da Честный обзор, как раз она YouTube kanalı. Yapon Korey maşinlerini deňişdirdik. Hemen gördüm ýagdaýlaryny. Mehriban tomoşaçylar, men Daýka bilen ömrümde şonu ilkinji gedek görüşdüm da Daýka. Ýöne näçe wagtdan bäri meni idarlaýan. Hakykatdan gören abzorlamy satýan maşinlaryň bolýar. Satyk maşinlaryň goýýan, özüňem töleme biziň bir näme
iň bir medeni mirasa bay vilayetimiz Mar vilayeti. Sultan Sanjar, Hocaýyp Pemedani, şol öwliýalaryň, pirleriň ýatan vilayetimiz Mar vilayeti de Goňur depe. Şu taýlarda uwudan edip maşinalary abzor edip görkezýärde. Şuny tanışdymda TikTok, Instagram sahypalaryny dol ýagdaýda iýerleýän bir zatda iň esasanyp şu jiturda köp gördüm, jiturly wizalarny. Hiç dinledi men neme iň gowuran zadım şu jiturly wizalarda ken gurlaýan dokdy, edip görkezýäňiz. Edip görkezýäňiz. O diýär dizet bakamedy şoň sözü wada şu zaga serini operator başarsaň ýodadan ýol ýasa diýär. Şolar ýal maşinalaryň biri. Daha kam sağ ol, häzir netip bolsam tekip ışık dowam edýärni paragatsan, size bir şeýle sorak agam. Iň birinji adamlaryň içinde ýaşaýan bir sorak beresim gelýär. Näme üçin jitur? Näme üçin başga kompaniýalar däl? Näme üçin Hytaý biziň bir dogonluk döwletimiz Hytaý Halk Respublikasyny öňürlen jitur avtology, jitur kompaniýasy. Näme üçin? Soraň sağ ol, gatow sorak. Dogry häzirki öňünden bir seredip gördük da, hakykatdan bir Hytaý döwleti öňe barýan maşina öndürmekde bahalary amatly kaçdy, hil ýokary derece. Şoň üçin bir esasy gitdim 2020-nji ýylda gitdim Hytaý döwletine bardym. Pekin şäherine, beýlik şäherlerine aýlanyp, zawodlaryna aýlanyp gördük, maşinalaryny kaçdylaryny, hillerini gördük. Ondan haýsy firmalar bize talap alyp gelýän maşinalary, ýani biziň sowugymyza we biziň ysymyza talabyna geljek radiatorlaryny, için symlaryny, ýani hemme zatlaryny, şertlerini döredip berjek bir firma ödledikde. Daýo bir firma. Bilam çeri kompaniýasyna değişli jiturda. Ondan bilaram boyuna aly bizi radiatorlaryny bizim talabymyza laýyk goýup berel. Başga da kan kompaniýalar gördüm. Diňe billa 20-nji ýyla çenime şaňar gözlewde bolum gözledim. Wystypkasyna bardyňmy? Wystypkasyna da bardyk biz. Başga zawodyň özüne gidip gördük, önümçüligini gördük. Hillerini saýladyk, gördük. Bahalaryny iň amatly berenleriniň biri hemem talaba laýyk. Bizim TV klimatymyza talaba laýyk. Özlerim gelip gitdiler 20-de 23-de 24'de 3 tapar gelip gitdiler. Gördüler Türkmenistanyň howa şertlerini gördüler, ýagdaýlaryny, ýollarymyzy hemme zatlarymyzy görüp şuna talaba laýyk geläjek. Özüm esasy üstsermeli zatlarymyzyň biri bizim halkymyzyň gowurýan zatlaryň suda maşinler crossover bolup gidýär. Sedanam däl, zadam däl, esas crossover. Näme üçin o ýerlemede de o ýa-ni daýhanlary da şoň üçin kredit sat bermek üçin hemme şertler dörediler. Özüm full ýagdaýyny hemmesi full aňar başy bolmaly. Onun beýlik markalar bilen tapawutlanyrdyk, bahalaryny, zatlaryny hakykatdan amatly biram esasy üst beren zadym täze brendda, täze marka, täze maşinler hökmän suratda kepillik soradyk. Önürýän zadyň kepillik berilýärmi? Baryp soraýar. Baran zawodyny soraýar, men kepillik berilýärmi? Önürýän zadyň kepillik berilýärmi? Hawa käbir brend aýtdy, käbir zawodlar aýtdy. Kepillik berjek bolsam, kepillik beren bahan başga bor, kepilliksiz başga bor diýdi. Iň gyrykly ýeri şol. Men aýtdym, öz önürýän zadyny öz önürüň zadyna jogap berip bilmejek bolsaň, näme meselesi bar? Men şondan diýdim ondan. O näýlik boldy? Azyk pikirlenir da. Pikirlenir ýa. Söwdäňem bir hiljek neme ýeri bar da ondan. Soň näýlik bol? Ertine şumat biz kepillik diýär da biz beremiz. Ok bu kepilliği jituryň özü berýär, kepillik zawod berýär. Bize ähli zapçasyny, detalyny hemme zadyny ugradyp üpçüne diýär. Gerek bir spesialist uğradıya master bizim avtoyolu bile işleşenmenin sebebi şol gelip masterlar tapak geçýän şu şeýle motor şeýle karabka şeýle ýa çalşaňyzda şeýle hemme zatny uğradyarlar bize. Onun bizim gördük baktık gowy hakykatdan şertleri jetor gatgowy şertler. Şuma şol üçin insertňat Dubaýda birinji ýerde. Birinji ýerde jetor şumatda köp Japon Korey brendlerini geçti esasy ýeri orny şuma tutýar Dubaýyň önümçiligine. Näme üçin? Hemme tarapdan birinji ýerde. Dubaýda 10 ýyl kepillik berýär. Bizim 10 ýyl kepillik soraýar. Ýani bize paka 5 ýyl berdiler. İşleseli netip 10 ýyl içinden görürsiz. Hawa 1 million berýär motoryny, karabkany 1 million probek berdiler Dubaýda. Hawa girip Google'a ýazyp görsäňiz, gün 1 million probek 10 ýyl berýär Dubaýyň. Günje turaf saly. Bizim şoňa netip bolsa, bizim şoň üstüne iş ýawatyr. 10 ýyllymy gatyly möhlet. Gatyly möhlet. Hawa, gatyly möhlet. Gen galyran zatlarynyň biri daýkamna men özümi gen galyran zatlarynyň biri men maşynyň gözelligini süýärýän. Ýa ýakynda Hudaýa şükür maşgalamyzda boşluk habar geldi. Paragatçany jaň etdim. Paragatça maňa bir maşgalamyň we
bir maksat muradyň bir bäwek çykdysyna gelende her kim bir surat etşene üýtge şurak zatlar. Aýda men garaşdym X90 Plus ya X70 ya Sowist şolara garaşdym ol tek geldi. Arassaja akça gowja hatta bilýän bir on şo maşina bilen mokgolyn şo tekin dizaynery gaty bir gow pikirlenipdir däre gow biziň bilmez aýdanda göne nakkaşlamak diýil ýa. Bize ýakyn näme? Şeýle bir bar. Bize ýakyn türk dizayner düzen öz Germaniýa dogulun Germaniýa dönüwesen Hataýa geçen jeturun glan dizayner türkdür. Soň üçin biziň bilen pikiri, bedegi, dizayny gabat gelýär. Bir alışmış bolmaly. Bolmaly. O ikinji geň alyrandady. Özümden aýdaýyn. Dogry biziň var oglanamyzyň bir ýerine internet tagypatyny gördüm. Jetur atkroy luk diýär. Luk açylýar. O luk barmaň ular açyp bolýar. Ol beýdiýsek käbir adamlar näme men aşakda kommentariýa tesvirler okayanlar ha. Neme diýär birde gurrun bereýine öňe bir adam ýaşapdyr. Adam ýaşapdyr bolýan bir haýyr tahabat etjek bolup bir zat paýlasy gelipdir. Parahada gurrun bereýän arada. Ana hamala suw diýeýin. Buna suw paýlajak bolýar diýär adamyň oňuna bir haýyr tahabat etjek diýip suw goýýar bolýan diýär. Arasyna açyk goýýan ýaporak goý diýip adamlar şoňa da kommentariýa berýärler diýär. Tesvir. Onuň bu hiç kimi geň alyrmak ýa-da hiç kime bir käbir zatlar suw etmeň özü dogry däl. Ýankysyz türkmen agan aýtmadyk nakly ýok. Suru agzaksyz bolmady ýa. Goýýasynlar, goý bilsinler. Men ýöne gow gören zadım şol. O bir könelemeden aýdýan söz bar, ýakrwan tamaşaçylar bilýänsiň olany. Aýo şo aýalyňa gowja käýe diýen etdir diýen onuň. O aýdan edip berýär diýen. Ýok, aýtmakan etmeli ýa-da. Inni maşinlary biz agzymyz bilen upravlýat edip bilýän bolsak, akylly, iskus intellekt, emeli aňby. Aýnanaş diýen aýnanaç ýa. Ol men gördüm bir maşinny, öň bundan bir 6-7 ýyl mundan. Şeýden de hamala nemesi aýdymyň sesi gatsalýar, beýden de geçýär, telefonlar ýaly bilýän. Amunno islen zadyň etdirdim. O massaj etdiýän massaj edýär. Sen arkaýyn bir bilen ýüregiňizde gürleşip bolýar da, geň arakadan. Bahat nemelek geçmeli. Bahat adam gatarda. Şo bahan içine ullokan sonra men jeturun öz sahypalaryny idarladym. Daýka. Bir 2 ýylddan ullokan sonra maňa da gyzykly özüme de. Nesip bolsa aýtdym, meňem jetur täk almak maksatymda bar. Ämin ipyadan inşallah bolar şadat. Allah ak ýol berse. Bahasy paket maşinna bulur ýaly baha невозможно diýerler adamlar. Bunu ýazýarlar. Näme sebäpden gat arzan. Inni Hatay Halk Respublikasynyň içinden nähili inni onun getirmek diýip bir zat beraber ýol çykdyjy bilýänmi? Logistika getirmeler şta Türkmenistanyň içinde şey diýip magazyna ýalpyla diýip goýmak üçin näçe ýerde kelletini artmaly telekeçi. Dogry dämi? Näme sebäpden beýle arzan talar. Şuna ýanky soraňam bar, gow soralan biri Hatay Halk Respublikasyna 2030-njy ýyla çenli subsidiýa goýuldy. Mysal üçin beýdimek näme? Mysal üçin maşin 30-a düşen bolsa, hökümetiň özi 40-50 ötermini kömek berýär. Zawoda, mysal üçin Jutawr zawoda şu maşin ýurtdan çykarsa 40-50 ötermi ýylyna berýär Hatay hökümetiň özi. Mysal üçin maşin 30-a düşen bolsa, bize 20 sat diýär, ýa 10 sat diýär, men şonu özüm berjek diýär. Zawodyň özüne hökümeti. Şoň üçin şu maşinläň bahasy ardan funksiýasy hakykatdan haýsur Ýapon Korey maşinleri diňeşdirende içinde funksiyata gatykan özüm ýumşaklygy, rahatlygy, hili bilen hem gataýratyn tapawutlanýar. Şumat belli meldaatlamadan bir ýerde esas belli atym gelýän atlan biri köp şumat Ýapon Korey maşinler 5 ýyl kepilik beri bilen ak. Ya Hatay maşinler barada aýdamyzda da 5 ýyl kepilik beri bilen aklar. Ya bir başga zatlar, mysal üçin servisleri köp Ýapon Korey maşinleriň şo bizim 5 welaýatymyzda servisler ýok. Onu men döwülýän üçin ýa döwülmek üçin edem. Zok biz baramyň etýänmiň sebäbi halka hyzmat, ýokary hili hyzmat etmek üçin. Iň merkezi ýagyn çalsak, men Krasnovodda ýaşaýanmy? Men kepilligim bar bärik gelmek gerekkä. Ýa mysal üçin Lewap welaýatyna ýaşaýanmy? Ýa da şoňda ýaşaýan bizim 5 welaýatda servisimiz bar. Şo taýda çalışmaly. To şert dörediler. Şert dörediler hökmen ýokary hili. Ondan aşaram ýanky zatlan biri var. Esas maşin bellemeli zatlamyň bir rus dilinde şuma özüň belledin. Rus dilinde jogap berýär maşinlerimiz hemmes talabalar gelýär. Näme üçin? Bizde Russiýa döwleti üçin ýa Dubai döwleti üçin öndürilen maşinler biz ýörüýtü şonu bellenen Türkmenistan döwleti üçin öndürilen bizim klimatymyza,
Kowa şertlemeli hemme tarapdan talabala aýyp gelýän maşinler gelýär. Düşnükli. Aynalamaz özüne zawoddan gün ak ayna çıkarılýar. Hiç ýyl gara ayna getirip ýolu çaljyp onýarlatlar, kynçylyklar ýok. Gün zawodly guruluşymyzda şeýle gelýär şol. İsleňora konsert barmy diýilýär. Söz bar da. Jiturda isleňora konsert bar eken. Dogry. Esaslarnyň biri. Indi mehriban tomoşaçylar, şu taýda Daika bir sorak beresim gelýär-de. Daika. O sorakda maşin alıp satıp şol biznes bilen biznes edýän adamlaryň biri de sen. Sende de tanış biliş gatken bolmaly. Jiturdaky senin garay töwerüňdäki adamnyň jitura bolan garaýşy barada aýdyp berýär maňa. Onuň menen bir zat aýtjak. Öňünde näme aýdyp bilýän men? Men bir gowurýan gatnaşýan eýýäm hem maňa bilýäňiz, uzak şerden operator çykar, maşinlary içini öz milli owdan hallama bilen üpçün edýän birlän karpet. Gowherjan salam saňa ştaýdan. Maşin halkat. O maşinin hallaryny, yo islerini haly bar. Ýöne esasy Hudaýa şükür şu wagt çyksaň, owdan maşinlaryň içinde hemmesinde de birlän karpet hallar bar. Ýüpekden dokap, şonu ýazýarlar. Olam öz milliligini, bu maşinin nemesini akapsyny açanda gözüňe owdanlygy iýilýär da şoň biziň hallamyz bütün dünýäde meşhur. Erkowlan näder? O. Esasyn serlýänler maşinda. Gök çay göwnüň üçin, gara çay garnyň üçin ýa-da. Daýka men saňa sorag. Näme sebäpden Sağ arzan? Indi özüňden hem sorarlar. Inni Senem öz pikiriň aýt. parahatdan jogap aldyk. O. Inni parahat näme diýsem şu maşinler getirýär. O. Bular inni adamlar kalbi asnawy maňyndan ýa-da şu ýerde sebäbi bu esi bu ömürli. Sen şonu bir öz dilinde odan aýtsaň, sen näkil garýan avtoblog hökmünde kalbi mesela Türkmenistan'da bir ilkinci avtoblogger hökmünde Daika. Yekatak avtoblogger hökmünde bir soraty melýärdi. Parahatdan garaşýan jogabym aldym. Bul resmi ýagdaýda gatgow edip düşündirdi. Jituri Türkmenistan'a. Men bir zat diýende käbir adamlar, käbir zatlarda, naharlarda, kafelerde bir dawa bolup geçýär. Birinji bişirdik diýen ýok, biz birinji bişirdik. Birinji getirdik diýen ýok, biz birinji getirdik diýär-de. Men bir dostlarymda şular ýaly ýagdaý boldy da. Mehriban tomoşaçylar, kim adamlaryň beýnisine şol ady birinji salyp bilse, şol birinji bolýandyr. Avtoblogger hökmünde de Daikam şol ady edip bildi. Daikam indi sen jogap ber. Näme sebäpden arzan? Näme sebäpden arzan? Inni häzir şu ýerde men köp oglanlar aýnyk bärde tanýa görýär, videolarmy. Her videoda maksimum adalatly boljak bolýan, maksimum dogry aýtjak bolýan. Hiç wagt hiç kimin maşinini öwüp beren üçin ýa döwüp beren üçin pul alamak sebäbi uzak bolsa öwýän, elbetde bolsa döwýän. Lüboy bir maşiniň öz kemzasy bolýar, bir kemsiz gözel bolmaz diýip. Sawol, sawol. Tersiň öz minus we ýöne pluslary has köp minusundan. Indi birinji ölen aýtjakdym näme üçin arzan. Kim näme diýse diýsin, Hytaý maşinlaryny her kim zat diýenler. Kim näme diýse de Hytaý maşin çykarmakda täze elde eýleki ýurtlara garaňda ýa ýaş. Ýöne bular gapynçyly kak girmekde defip döwüp girdiler. Düşünüňmi? Bazara, maşin bazaryna. Indi bulan maksimum etjek zady. Şu maşin arzan kaçsyny eýleki zatlara garaňda. Sebäbi eýlek brendler biz uje tanýas. Uje tanýas. Indi bular şolar bir açyk garap ýüşürmeliler. Sebäbi öz zadyny satmak üçin. Ana arzanlygynyň sebäbi şol. Arzan bolsa erbet diýmekdäl. Bu arzan däl. Ýene bir zat da näme üçin arzan ýa? Arzan ýa maşin amatly. Düşünüň? Manysyna. Hiç arzan maşin däl, ýöne amatly. Beren pulun şu maşinna ýatýar. Diýeli Jitur T2. Jiturlaryň içinde iň halym T2 para. Näme üçin T2 ýaňam soradyň? Biziň halkymyzyň iň gowurýan zady maşinna universal bolmagy. Adam alsın. Mellegi potroda bolýar gitsin. Owasyna gitsin. Nohur. Owasyna gitsin. Tapa jok. İstän ýerine. Daşowda, lewawa, gazoja, hiç lüboy ýer baryp, lüboy ýerden bolmagyny mesele. Gelişikli bolmagyny mesele. Bineşnit birinji bilen maşinna. Maşin nähil bolsun, bineşnit bolmasa
Oğlan seyretme, oğlanın gözü näli? Prirodada biz ara oğdan da saýdýas. Katı da o kebele o ya tarakan o oram da var. Yakında dizat aydı geçti sonra o. Oğdan da saýdýas. Aa. Onun yeni bir zat da oğdan diýär. Her kim kusolya da. Aa. Şunu bir adam üçün oğdan, bir adam üçün oğdan däl. Ýöne maksimum şu wagt şu maşyn köp oğlan üçün oğdan da. Taýkina gördüňiz suratlaryny, videolaryny geçen olun gördün ağzın nähili zat edýärler. Serijalar hekimi ünsünü özüne çekke hemmek için ünsü Adam arzuwsuz, guşganatsız ya 1,5 ýyl 2 ýyl bolýar mundan ýoň paragatsamda telefonda gurlaşdykda görüşüp bilmän telefona gurlaşdykdan sonra bir söz diýdi netip bolsa ýurdumyzyň ogadan köçeleriniň svetoforlarynyň her birini jiturlar. şu adam var men ýa aýlanyň Aşgabat. Ýöne Aşgabatyň içinde ne bir zat barda tomoşaçylaryň ýüregindäki zady men şutaýda gün seretip aýdaýyn. İkisinde de maşin bar, ikisinde maşin sürüyor. Men maşin sürmeyen adam hükmünde maşinin önünde passajer bolup oturýanna. Sagama seredeýin, çepme seredeýin jitur geçikse. Ana tek var ya dip şey dip seret geçikdiýanna. Ana näme X90 Plus, näme iýik çaralary, öň çaralary, oğudonlugy, iň halaýanyň şu öňünde ýazylýar jitur dip. Öňünde ýazyp bolýar. O da ýanýandyr. Oğlum susam. Şu wagt sizden iň köp Çaňyp soralan haýsy model şu wagt? Soralýan. Biz asnavnoy geçen ýyla men asnavnoyny T2-ni kan test etdik-de. Sebäbi bularym gowy. Bular biz şäher içinde test etdik. T2-mizni şuň içinde has universal variantda. Ondan paragat. Gowsara berdiň sawat şu kunna amatly XL modelimiz esasy halkyň arasynda täze gelýär. Geçen ýyl çykyrdy. Gat köp sora var. Näme üçin? Kredit 4 ýyl berýärsa, bir üýtgeç ul summa zat gerekken, her kim öňküje ýyly köni ýa öz könürak maşynadan satyp gelip alybilýärler. Banka bermeýsem az, kän. Düşünükli. Şu model satyp geçdi. Şu model has ýakyn ýa-da. Az ýakyn şu mat. Kem alyp durlar, mysal üçin köp ýapon maşyny satyp gaýtam şu abmen edip gelip alýarlar. Mesele yok. Barly adamlaryň hemmesi TK geçdi. Esas T2, T1 modelimize geçdiler. Ýöne XL milyon adamlar esasy näme? Şäherde budjet variant demirak amatly alýar. Hakykatdan amatly. Biram aýal gaýdylamy üçin. Aýal gaýdylamy üçin. Ingo variant. Ingo maşin hem kompakt hem 5 adamlyk sponu full ýazdy. Aýal gaýdylar diýdiň o 8 mart etkelýär. Bu zatlar edip ulurak skip ketip bolmanda. 8 martda diýdi ha. Ýörüýte 20 manat senden aldysan onna. 20 manat. 10 menden. 10 menden. Senden 10 bizden. 20 manat. Menden hiç zat ýok. Kutlaw senden başsyna. Kutlaw menden. Mehriban uýulamyz, sülgün salalamyz, gelin gaýdylar halkara zenanlar gününe daýkadan 10.000 manat paragatdan 10.000 manat skitka şok. Hemmemiz jiturda gatol saýlaw. XL model. XL model. Sebäbi aýal gaýdylan iň köp sorýan amşy. Внешний вид боýunça olary has ýakyn. Salona moda. Salona 5 kamera, öyle özüm 5 kamera. Häzir başga brendlerde 5 kamera aljak bolsaň, doполнительный 20 soňra 40 manat bermeli. Essejadat bermeli. Essejadat bermeli. Yine lyukly bolsa yine 20 manat. Lyuk üçin 5 kamera. Inni bunna start 5 kamera. Ondan soň sidenýän öňe ýygyp barýar. Kim maşynda ýokdur ala. Solatlar aýdylýar, bir ýyl onuň oğudan laway diýerler, näme diýerler soňa? Näme kamera, näme gologram alat gidiyor. Olgadyr ýa. Owa. Gologram, lyuk. Hemme da. Bespravna zarat kaçın. Soruldy. Gül senden sorajak. Gysgaçyk jogap ber. Men alyp näme bu kitap okanoklar tesbir kommentariýa goýarlar diýer. Menim okuyan. Täze gyzykly öz reklam edýän zadymyň nähilrak adamlaryň ýazýan zatlaryny bileýinne içinde köp ýazylanan biri. Ustasy barmy? Döwülse ustasy tapdyrarmy? Menem tek döwüllüm. Kap maşyny ýa ustasy gözlener ýaly. O ýag çalşmak üçin ýa teker çalşmak üçin bir alym gerek. Doğru dämi? Näýini sor? Seret, bu maşina paket sürülmedi. Şoň üçin 5 ýyl garansiýasy bar. İnternet döwüljek zatlar, döwüljek zat bolsa kompaniýa garansiýa bermeýärdi. Hiç kime artykmaç kellar erke. Şoň üçin olar öz adyna öwern berýärler garansiýasyny. Döwülen ýagdaýynda
adamçylyk bolýan zat degiren ýagdaýlaryna zapçaşlaryň hemmesi gelýäňiz. Buna ak ýola jutura lüboy zapçaş şu ýerde ba modeliň haýsyn taýlatan lüboy zady ba. Gaçy doğru. Sen ol daşowdan, lewapdan bärik gelip kösenjek bolma. Jaň isleýän planlar. Yo, gün şu an vilayetlerimizde de var. Servislerimizde var. Vilayetdeki servislerimizde ähli misal şol kunu gerek bolan kalot, bolsun ýa-da filtrlarymyz bolsun. Hem rasodnikler, bahada oýgurlar, ýöne adamçylyk bir digiren ýagdaýynda gerek bolan detallaryny bärde şäherimizde, merkezimizde uradyp berýär. Bir gün eliňizde barar ýa-da hiç kynçylyk ýok. Hemme zat olugry Düşünediler. inserlerine adamlara maksimum udobnu olar ýaly. Yani Tarmankan iyi yararlayan, son ýala Xitaylar birinji bilen maşin bermänkäler avtoşaýyn berdiler. Birinji bilen avtoşaýyn al, ondan soň biz maşin satjak diýdiler. Xitay döwletinde ulu wystyfkalar geçirilipdir-de. Parahadyň internet sahypasyna gördüm. Şu maşynyň içine minip görýär. Renklerem, bu ulluqan tuweleme jaý duran ýaly. Şu videoga maşagyny erbet kommentariýa ýazdypdyrlar da. Men şu zat agdak geçedim elýär-de daýka. Siz avtoblogger hökmünde parahadan jitawry bir zatda jitawry diňe bir daşary ýurtdan getirmekden mähriman tomoşaçylar bir brende adamlaryň beýnesine salyp şu binany gallaran adama şu esaslandyrjy diýerler. Dogry dämi? Bir kitap ýazan adama awtor diýerler. Gün jitawryň awtory da parahat. Inni şolar ýalyk videolara da ýazypdyrlar her hillatlar. Boş bereli. Dağda deştiň ýokartynda men owam deştiň ýokartynda dağda bir garly ýerde parahadyň özi rol otýar. Gar diýen zat ol dağın üstünde daýka men dağda ýaşaýan bilýän. Ikinji gar diýen zat dağın üstünde özi ýa avtomat buza urulýar. Näme? Ýokartynda garlar ereýär, gün çykmadyk ýagdaýynda da ýelem eredip bilýär da gar. Buza urulýar da. İstinlik maşyny döşünden gallar ya ol. Ol geçmekde ol nähil sırgın bolanyny da nähil gar bolanyny da böwüs geçýär. Özü tormuz beripdir bolýan şu video bir halkyň arasynda bu hazır rekomendasiýa düşüpdir. Men özüme günden gün diýenler bar. Şu taýda adamlar hakykatdan ham tormuza basylypdyr. Onun materiallerden hem geçen ýerlerini görkezýär da. Ýöne ýene söze geçen ýyl o video, şu geçen ýyl edemizde oýlanyp olmaly. Şu video barada gysgys gurrun berýär parahat özüm. Yo, bara gurrun berme gerek. Gala biýat bersinler, gowa gaýtan mara bize şoň rekomendasiýa düşen o ýazanlar. O bize maşin mara nälik bol men baran ýerme bar, men gördüm maşin tekerýde, men ota hiç kim ýetmeýändir. Men şondanım geçip gittim. 3 goý diýilýän dağ bolsa, gün aýdaýyn Köpet dagyň 1901 metr belentligine ýerleşýär otaý. 3 goý diýen dağ otaý. Günden güne erkin bilýär 3 goý diýsen. Şu tekde var ha. Bir zat haladym näder. Sizin bölüm bolyn. Yo. In gowaranladım. Tekde men halanladım. Esasat da şu ýerde aýtmalar. Köp adama düşünýär, ama köp adam düşünmýär. Crossover'da. Crossover diýilende düşünmeýän agzalarymyz üçin aýtyp geçeň. Sedan mı? Yo, sedan we crossover внедорожник. Crossover minimum bezdorожник üçin, ýagny sağlaca yerlerden. Ýöne şu jutur taýkide crossover'a biljek maksimum внедорожниň häsiýet berilen. Düşünüp bilim внедорожник diýmeň asy. Ramaly ulu maşynyň, mesela şu ulu ramaly maşynyň dağa ýörmez maşyny häsiýet berilen. Şo taýdan geçýär. Asıl rama özünde ýok. Ramaly crossover maşyny. Haylandyr ýa-ki nime Japon maşynlary ýa crossover bolkide sarenta şeýler. Ýöne maksimum berilip biläjek внедорожник häsiýet berilen. Crossover hiç wagt внедорожник bolmaýan. Biz iki wagtyňyz ulansaň plan bolýardy. Edilse ulansaň bilen prikol da. Düşmekli. Videoda ulansaň внедорожник bolýar diýse. Şol maksimum внедорожник häsiýeti berilendir şo maşyna. Внедорожникler geçen ýerinden geçip bilýär. Biz häzir внедорожник bilen crossover'y deňesek bir ýalňyşlyk sebäbi 5-nji klass okuwçy bilen 2-nji klass okuwçy güýjüni deňedigimiz bolýar. Klasy başga, sedan başga, crossover başga, внедорожник başga. Ýöne şu maşyna внедорожник häsiýet bar. Внедорожникler bilen deňestirip bolýar şu maşyny. Geçenki videolarymyň birine men deňestirdim. Şol üçin deňestirdim men. Çägede gördüňiz. Hawa. Köpsi gördü. Çägeden geçişini
Men köp maşinda çägede galyp gördüm. Ýöne munda galmadım. Bah. Bazı kiçiligi sebäpli. Bazı öňüler iki tekerin arasy ýakyn, agramam ýeňil, iki tekerin arasy kiçiligi sebäpli, golaýlygy sebäpli boý ýerdine geçişiligi ýokary. Ondan agram boýunça bir darajlyk agrak bolýar da ramamaşy. Şoň üçin agrama ýeňil, iki tekerin arasy bazı gysga bolan üçin gaty ýokary hillik geçişiligi we bu daş çägede, dağda, düzdemin hem ýerde ekstremal barlak gördüm maşyn geçişiligi ýokary maşyny. Inni Qarakada motorun eýesi. Men bolsa şonu Qarakada test etdi. Men şonu alyp özüm test etmeli sebäbi näme? Bu häzir belki bir ýerlerini kesen bolup biler. Batan ýerine. Men bolsa maňa hiç zat ýok. Nabar şonu batyrjak bolýan. Şonu bir minus baý bolsa, minusy tapsam. Ýüze çykarp. Maňa minusyny tapsam, maňa gowuşal. Düşünün, maksimum minusyny tapjak bolýan. Maksimum adalatly abzor etmeli, maksimum minusunu tapmaly şu maşin, onun şu minusu bar eken dip, şonu kampanya düdödür ýaly. Düşünüp. Edil, ýa-ni ekstremal ýerlerde test edemezde, ählakçylygyny özüm bu workaz ýene bir gowraladym. Maşynyň çäge girende lüboy maşyn gazýa. Gazýa lüboy maşyn kim näme diýse diýer, çägeden gatkan gidende, amma ne bolsa şol gazmaz ýaly. Ventilator pastany. Goşmaçy ventilator bar. Onu özü goşmaly. Goşşan. Gazak bolsa goşşan, goşmaçy ventilator goýdular ýürüýtür. Teknologiýa. Dubai üçin, Stewardlar üçin netlenen o. Çägede sürüňde maşyn gazýa, ol häzir aýdalar plan maşyn plan. Näme diýende davlen sebäbi tigir gow aşakda da, agyrym düşýär motor. Çägede. Para adam seret şeýlerini. Daýkam abmen. Nahamala men öňfürip beren koýnarak maşynymma. Siziň iň bir gowran gadymda halkymyza el ýeterlik, amatly etmeňler. Mehriban topşaşylar häli hädresini bilmeýärler bar diýe 4 ýyl garaşaryna 5 ýylam kepillik garansiýa diýerler. 5 ýyl. Şu maşyna Jitur kompaniýanyň zawody, Hatay Halk Respublikasyna ýerleşýän zawody garansiýa berýär. Indi şeýle soraw. Koýnarak maşynymma. Köýne bolsun, täze bolsun da başga bir kompaniýanyň maşyny. Hamala satyp bilmedik ýagdaýda. Men başga däl özüm kim bolanym mysal üçin. Alp abmen hyzmat. Ba haýsy maşyn bar. Sen mysal üçin XL alyň şuň puluň bar. Abmen hyzmaty diňe 10 ýarlykda başga maşynlar üçin, diňe öz maşynlarymyz üçin, liboy maşyn üçin mysal üçin bu XL alyň 1 ýyl sürdüň pul jemleniň X70 alyň X90 alyň abmen edýäs. Hemmesinde de. Diň olla, liboy başga da brendler, Japon, Korey, Nemis brendlerlerim getirseňiz, üstüne ýyl köýne, bahalar arzanrak modeller bolsa, mysal üçin pul töläp üstüne abmen etmek bar problemi ýok, meselesi ýok hiç. O ýeňillikler hem bar. No comment. Täbi maşyn bolmasa da ýa parahada gurrun berýän, paraha çuat. Telefonu şeýçek bolsa käbirýerlerde gaty kynna dogry dämi? 17 ýyl ýasa. 50 ýyl 18 çykýan şoň bahasyn bilýän ana hilek bolýar. Onuň gowrak alýan ýeri gertetin ele bolmasa diýän ýeriňe satyp bilen ok. İň gowrakda ele yeterli. Şol ele yeterli. Hadan alýasam çalşpym merýät abmeny media hemmesi variantlar bar. Kredit şertler boýunça da men aýdyp bereň mümkin bolsa. Kredit şertlerim bar, käbir müşterimiz gelýär kynrak şeýle Türk bankdan almalar diýerlerde beýle ýok. Mysal üçin özüňiz telekeçi bolsaňyz, husus karhanaňyz bolsa özüňiz maşyny mysal üçin kredit alýar. Biz maşyn satýar. Bize tapagy ýok. Bize şu bank biz şu adama, şu müşterimize kredit berýän ise biz maşyny berýäs. Bize hiç il tapagy ýok. Hökümet Türk bankga, hökümet Plan bank diýen zat ýok. Özüňiz guruluşýaňyz, öz bankyňyz işleşýän bankyňyz ýa-ýankalyk firmaňyzyň ýa bir şu açylan bank bolsa, o bankam size kredit berýän bolsa, siz bizden gelip maşyn sorasaňyz, biz size maşyn berýäs, ýa-ni bank bize jaňa şu maşyn bir kredit berýänini radylygyny aýtsa boldy. Şonu düşündirse boldy. Başga kynçylyk ýok hiç. Hökmen biziň bankymyzdan ýa Türk bankdan almaly şert ýok. Haýtban özüňize udobny bolsa, özüňize laýyk bolsa şonu alyp bilýäňiz. Düşünüpli. İş wagty parahat ýerden saat 8-demi? 9-da. 9-da işlenýär. Agşama çenli? 8-de çenli. Agşama. Ýerden saat 9-dan akşam saat 8-de çenli Aşgabat şäherine, ana şu ýerde berkarar sowda meden diýjek merkezden geçenje ýerinde Jitur Aqyol ulluq kompaniýa dronlar arkaýy gelip.
Mar vilayetde 5 vilayetde soraglangydy, töweleme oglanlar, gyýylar, ýylaýar. Men o tanşylam soraýar. Maksat näçe işleýärler, näde kuruluşyp bolýarlar, kyn görýärler, düşünen oklar adamlar. Kampaniýa gelýän bolyn, oglanlar, gyýylar öňden çykýar. Birinji bilen maşinlar bilen özüni görüp knopkalarny işledip tanıştırýarlar. Şert ullokan şert şu. Käbir zady, gowda adam gow edip padaç edip bilmek gerek. Dogrydan adamlary görkezip bilmek gerek de. Mehriban tomoşaçylar, men öz tanışdym soraýan, ýerde ýerleşen äýli Aşgabat şäher üçin aýdan Ahal welaýaty. Berkarar söwdam eden diň jaş merkezinden geçýän ullokan jitor ýazgy we içine girýän ol oglanlar, gyýylarymyz sizin hyzmatyňyzda islenlik maşiny, katalog, jurnalyňyz bilen bärdäki dron maşinlarymyzy biziň öz bärde goýulan zapçatlary, diskalary, abilsofkalar geçenlerde aýlanyp paragat diýär maňa. Maksat deştek sen diýär ullokan çadırlar içinde taýýardyr diýär de arkaýyn. Şo şertler içinde bu kampaniýanyň özü bara ilk himme zadyny birden nollan ýüzeçende pikirlenipdir. Soňa padaç edipdir. Edil şolar ýaly padaçlar. Hemmesi şu ýerde jemlenen. Jitur baradaky ähli soýlar, jitur baradaky ähli soýraklaryň jogaby biziň internet sahypalarymyzda. Mehriban tomoşaçylar, gowda gow diýeliň diýär, öz ýakynlaryňy begendirmek ýaly gowdat ýok. Ezeňizde, kakyňyzda, iň ullukan ogluň arzugy da şol. Bir kakyma bir gowja maşin sowga dessem diýär. Sowgatam, o aýalyňyza, söýgüliňize tapawdy ýok, jigiňize, dostuňyza sowga detmeli owa. Alyp daşary ýurtdaky esasanan bir videolar görýän bolsaňyz, internet tomoşaçylar näde ugdyn edip pyrlaşan edýärler. Ol bir dünýä meşhur blogger we Hüseyin Gasanow bir dostuna maşin sowga beripdir. Kafede oturýarlar bol, telefon alyp gaçýa. Üstünden maraya da maşinin üstüne ertiye. Şolar ýaly owudun edip bir üstüni yapıp bedep, güllü bir owudunlap bedep şutaýda üýjüp el çarpyşma bilen, dawara bilen mehribanlygyny has şokda begendiresiňiz gelse o hyzmatlar bolan bardyr, olara mod görnüşine alınıp baralýar. Hut özüm şolar ýalakda bolsa geljek, gatnaşjak, begenen günüňiz begençiňiziň şaýady boljak mehriban tomoşaçylar. Sağ ol. Allah'tan kuş kanatsız adam arzusuz olmaz diýär. Şu maşini nesip bolsa öz mehriban aýalyma 8-nji martda sowgat berer diýen günlemem bolar diýjek bolýanlar. Bärt zapsyr koýar. 8-nji martda az galanlar. Takam gowurunlar etdik-de. Maňa da bir gyzyklar anne. Nähile bolany internet ulgamynyňky prosmotr köp almakda kizek konkurendim da sen. Şuda diýetim gelýär-de. Bizde soralýar da bir ýere reklam etjek bolanda, näçe prosmotryň bar, näçe aktivnostyň diýilýär-de. Bir soraw. Gelin ya jitur kampaniýa bilen öz alalaşygyň mamy şertnamalaýyn, o belli bir meçhurda pul goýup, plançaýlyk reklam etjek, plançaýlyk abzor etjek. Näme sebäpden jitur saýlap köp abzor edýän we şu abzorlary üýtgeşik edýän sen. Bagysça bolen käbir adama şappat degen ýaljak diýär-de, käbir abzorlanda käbir gürleýän sözler. Aýdyp bersen öýdüň işte. Başta da kalby soruldy da näçe pul berdiler, gatkan adam jaňytdy. Jitur näçe төлedi. Men aýdym, hissa tölen okdýany hiç kim bilen. Barakat aýda ýüzü gözler. Bir diýen zady jaňytdy. Şuňal maşyndan melä diýdi. Maňa diýdi, "Isleň bolsa gel gör." O armada ara pataçylyk düşdüler etdi, men açylşa gelip bilmedim. Ondan soň geldim, bir aýdan soň geldim. Geldim ona da şu maşyny seretdim, içini taýyky durda. Alym taýykyny. Birinji bilen näme üçin alym? Abzora imini taýykyny. Birinji bilen özüm haladym maşynda. Men ilki X50'ni X90 plus mu 70 plus ýadyma şonu YouTube kanala bar. Abzor etdim. Kıskaça biraz korkmadım, habeş ne etmýär. Taýykyny aýrasyn abzor etdim men. Näme? Bular aýtdy şuňa zat. Men özüme de gyzykly bolup bineşni zat özüne çekýär-de, özüme gyzykly bolup. Adamlar da gyzykly täze da. Täze küýden edildi. Prosmotr ýardy. Maňa da gerek şol. Maňa gyzykly zat, adamlara gyzykly zat ködürlemek, kontent etmek. Sağ ol. Men bar ana bärdini ýan soradyň, sen näme üçin şonu? Men goýdum video, prosmotru gördüm men, nähili adamlar gyzykly. Boldy men jaňytdym, maňa ulu abzora ber. Ondan soň daha şowda gitdik, eýlek koýduk. Ana şol maksat kontent. Başlamyzda şo maksatdan başladyk. Bärde pul hiççilik gyzykly däl. Wajyp adam däl. Biz şu işe başlamyzda
Blogers'da mapçı pulum yoktu. Hiç yedi. Hey tamam yaganlar üstüne. Heyt yağdı. İnne heyt vardı. Geçen yıl Taykin'den abzor edildi. Orada aynı. Taykin abzor ettim. Köp modelini deňeşdirdim. Aýtdym, şu maşin biziň bazarymyza gaterwet girer. Şu maşini her kim hala dedim. Heyt etdiler, eýle beýle. Ben bir ýyl bolam men. Taykin abzor edem. Ýa-ni aýtdym, heyt bar geldi, özüm bilýän. Geçen yıl, rovna bir yıl mundan Taykin heyt edenler, bu yıl Taykin ardy öýdä, köpden uja bakal etdi. Lişne men özümden Berekellah ya. Harakattan skit kalıp verdim. Lişne men özüm. İnnikide orta daykan geçirecek alp barcı bunu koymalı eken. Böyle ama geçen yıl heyt edenler bu yıl ardı öýdýär. Lişne men özümden skit kalıp verdiler. Bu zady ýene bir zatda, näçinji tur diýdiň ha? Harakatlan bir zatda men bar maktadym. Adamlara maksimum şu peýdam getirmek. Maksimum şu ýaşwagtym näme? At kazanmaly. Ondan para bilen guruluşumuz var. Men adımdan can etseler palibom skitke daýmaly. Ziyan ne versin ýöne skitke daýmaly. Şoň üçin arkaň can edin, bahasy näçe şu. Daýka gadyny. Plan çamanat diýse, men adym berýän da şondan skitke daýmaly. Biziň ana guruluşumuz var. Ýagşylyk et, suw diýipler, taşla, balyk biler, balyk bilmese halyk biler diýär. Dogry. Ana şol megadamız. Hem content dolu täze zat. Hem şey gyzykly men ölmede gyzykly. Häzir ýene täze zat getirseler, ýene men geljek algap abzor. Täze men işim bolar. Elbet. Şu maşin çaýmasyn oja ömrüm berdim men. Berekellah. Bolin maşindan başga zat gyzyklylar. Sağ ol. Onun reklamy diýen ýa-ni. Men kan bir reklam edemok. Egerde şu zady berip maňa ulun gördüýseler, oňa da gaterwet gün ýetse, onu Çıkar korkady. Hawa, onu mesele yok. Sebäbi şu zatdan eden zadymdan birine peýda bolmajak bolsa, Gözüm gitmese baramok. hiç ýagdaýda. Maňa bar maksadym şu zatdan birine peýda getirmek. Sağ ol. Canım sağ olsun minnettar. Behrawan tomoşaçylar, şol netibeden gitmeşigimiz bar. Birinji sany boldy, hafta bloger bilen Farahat Juma gurdyk bilen bu gitmeşkenlik. Şu zatlaryň sakatyna duran gahrman, mehriban, arkadagly gahrman serdarymyza, telekeçilige, ýurdumyz asuda watanymyzy gün saýy gül açýan bedew wady bilen alyp barýan hormatly prezidentimize çäksiz bu ýysancymyz minnetdarlymyz çäksiz. Goýallar canlar sağ bolsun, başlar dik bolsun. Alyp barýan il bäxtitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işlerimiz rowaj alsyn. Toý edin, toýuňyza halmat ederek. Tallanşaklaryň bady ýatmasyn, gapyňyzda atlaňyz kişnäp tursyn. Jeturlaram signal berip toýlara gelmäzler. Amin Allah'ım, amin. Ona canım sağ bolsun. Ýene de şular ýaly gyzykly rubrikalara, eşiklere bizden garaşyň. Daýkan YouTube sahypasy we Jeturun internet, Instagram, TikTok sahypalary we maksat muradyň edil şolar ýaly sahypalary we saftyr edip bir gollap goýar. Görüň, tomoşa edin, tesirleriniz ýokman ýazyn. Siziň pikirleriniz bize wajyp hemem ýokman gerek. Canım sağ bolsun, köp sağ bol.